Bilen inneki gepleşemeden mihmany Ufat Aydymşymyz, ýaşdaky Aydymşymyz Çınar Pelwan manyňam elbetde kakasy Pelwan Akmuradow. Am gepleşimde hoş gördük. Bugun şeýle jany sesim gepleşiginde adyndan belli bolýaly. Dekinin Aydymşarymyz jany sesse aydynlar ýerine ýetirer. Häzir Pelwan Kalmuradowyň bilen bugunky gepleşiginde getiren Aydymy Saragytyň diýen aydym. Ýöne ol aydyma geçmeden öňörtü jany sesse bir bent aydymy hiňlenip bermeni haýyş edýär. Asla. Ya melik ya peri bile bilmedim o. Tüdülümüz mü adam zattan bolon gıyır. Yüzüçe sorap bir cevap alabilmedim o. Tüdülümüz mü adam zattan bolon gıyır. Ay görmedim dünyada sen kimin dilber. Aklım pala ciddi para peri peyker. Fiyadül püngras kattına barabar. Salla zülpün can şehrine gelen gıyy. Elanza minnettar. Owadyň belent ýanglansan. Nämer tomoşaçylar üçin ýörüýte gepleşigimde getiren Aydymyň Saragatym diýen aydymlarynda dowam edäýli.